Salam edi vatandaşlar, mehriban ýyldaşlar. Gahryman arkadaşymyň tagallasy bilen tanulgymyň mümkinçilikleri biziň durmuşymyzda giňden ornaşdyrylýar. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başlanmagy bilen durmuşa geçirilýän ösen tehnologiýalary daýanýan tanulgym fiýataty häzirki wagtda özüniň oňy netijelerini berýär. Ine bu bolsa biziň türkmen halkymyzda hasam bir dörejlikli, önürçilikli zähmet çekmäge ruhlanýar. Tanulgymyň şertleri biziň emisimizi dörejlikli gurnamaga öz täsirini ýetirdi. Häzirki wagtda internet arkaly ýurdumyzyň etlenlik ýerinden medeniýet tunugy diýişgärleri bilen tunugy tejribesini paýlaşmaga mümkinçiligimiz bar. Şeýle mümkinçilikler döredip berýänligi üçin biz mehriban hem gahryman arkadaşymyza tüýsüregimizden sag bolsun aýdýar. Eger arkadaşymyzyň jany sag, başy dik bolsun, döwletli işleri mundan meýlägem diňe rowaşlyklary wetlensin. Şeýle fiýardylar ýar edinip biz online owadatly täze gepleşigimiziň ilkinji sanyny size hödürleýär. Mehriban ýyldaşlar, biziň gepleşigimiz özüne ine şu sahypalar jemleýär. Ýyldızlaryň owady, körpeleriň owady, owadly arzuwlar, ýaşlaryň owady, MP3 owadlar, wehinleriň gözlegini, muşdoklaryň owady, şeýle-de şyryň owadlar. Edip watandaşlar, biziň gepleşigimizde gatnaşmak üçin öz video şekillerini, MP3 görnüşünäki aýdymlaryny online owad Türkmen TV GoTM elektron talgymyda sowallaryňyzy, teklipleriňizi bolsa 05 19 gaýtga welýimizde ugradyp bilersiňiz. Biziň gepleşigimiz täze aýdymlaryň, täze wehinleriň gözlegini nedir? Mehriban ýyldaşlar, ene biz gepleşigimiz barada gaýtgaçykda maglumat berdik. Gelinginde bolsa, gepleşigimizde ilkinji görkezek şekilmiz barada urun edelim. Edip watandaşlar, gaýtga wagtyň içinde paýtagtymyz Aşgabat tanalma derejede gözelleşdi. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen bugünkü gün özüniň binagarlyk sunaty bilen dünýäni haýrana goýan paýtagtymyz Aşgabat Aziýanyň merjen şäherine öwrildi. Dörejilik işgärler üçin ilhamyň göz başyna öwrilen Aşgabaty ulujo son bilen Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew hemde ýylyň parlak ýyllady Leyla Ökdür we bilelikde Wattpediýalar. Ine olaryň täze baýdymy paýtagtymyzyň 140 ýyllyk toýuna sowgat hökmünde joşgunla aýdym bolup ýaňlanýar. Türkmen owady teleýilimiň dörejilik topar tarapyndan şekile geçirilýän baýdyma ýakyn günlerde biz bilelikde tomaşa edip biler. Häzirlikçe bolsa geliň baýdymdan bölegi bile tomaşa edeliň. Mehriban ýyldaşlar, biz şu wagt paýtagtymyzda Wattpediýan aýdymdan bölegi tomaşa etdik. Indi bolsa biz gepleşigimizi Eldar Ahmedow bilen Gulala Gulmuradowanyň şekilli aýdymlary bilen dowam edýär. Ýagny bularyň şekilli aýdymyna gaýtgaçyk höýgü wakaty görüň berilýär. Bu aýdyma dowlulygyna siz ýakyn günlerde tomaşa edip bilersiňiz. Häzirlikçe bolsa gelin, olaryň aýdymlaryndan bölekleri tomaşa edeliň. Nerelerde mekanın bilmedim adın. Beni nedip taparın ey perivadım. Nerelerde mekanın bilmedim adın. Gördüm onun yüzünü böyle bir ağrım dile. Gözledim didarını on yarım açan gelir. Gözledim didarını on yarım açan gelir. Mehriban ýyldaşlar, Eldar Ahmedowyň şeýle-de Gulala Gulmuradowanyň muşdoklary bu täze şekilli aýdymlara begenenler diýip umyd edýär. Indi bolsa biz gepleşigimiz inniki aýdym bilen dowam edýär. Onu biziň elektron talgymyda ilkinjileriň biri bolup aýdymçy Rowşan Amanow MP3 görnüşinde ýollapdyr. Rowşan sewer ýaryna bagyşlan täze söýgü aýdymyny biziň bilen paýlaşmak diledi. Oň aýdymynyň ady Dinle dinle. Gelin onu Rowşany garaşdyrman bu aýdymy bilelikde dinläliň. Yüreğimden acısı ve duygular olsa, sahnesi versin yarım seninki bari. Sevedim endine seni, sevip yaşayan. Yana bağıtlı bulmağım bir sabahı. Dinle dinle dinle.
Mähriban eýleşler, siz biziň online owadatly täze gepleşigimiziň ilkinji sanyna tomaşa edýäňiz. Eger sizden biziň bilen tyngotuňyzy, zihiniňizi, şatlygyňyzy paýlaşmak isleseňiz, biziň online owat türkmençe we GoTM elektron salgymyda video şekilleriňizi MP3 görnüşine aýdymlaryňyzy şeýlede öz towarlaryňyzy, teklipleriňizi 0519 gyýpga belgimide SMS görnüşine ýollap bilersiňiz. Edidileşler biz gepleşigimiz dowam etýär. Biziň gepleşigimizde inniki ýollanan video şekli Ahal welaýatynyň taraf etrafyndan Bayram Abdurrahmanow ýollapdyr. Biziň gepleşigimizde eýýämden işden gatnaşan Bayrama aýdym taýdanlymyny öňüdüşlikleri arzu etýär. Oň ýollanan video şekli bilen gepleşigimizi dowam etýär. Min barardım, seni örüp bilirdim. Ayrılmasın, akval dedi, divaya yalvarırdım. Yağın boyuna min barardım, seni örüp bilirdim. Ayrılmasın, akval dedi, divaya yalvarırdım. Aydın dinle bağlama bey, yüreğimi dağlama bey, akvalından ağlama. Özüm unutaysan beni, bir unutmurum seni, gel seninle söyün yarım. Sen unutaysan beni, ben unutmurum seni, gel seninle söyün yarım. Mähriban eýleşler, siz ýaş aýdymçy Bayram Abdurrahmanowyň bize ýollanan video şekline tomaşa etdiňiz. Biziň gepleşigimizde işden gatnaşan aýdymçylaryň ýene-de biri Perhat Soltip ol täze aýdymyny MP3 görnüşine ýollapdyr. Belki Perhat bu aýdymy şekile geçirip türkmen owaty teleýiliminiň tomaşaçylaryna hödürlese hasam ýerine düşer diýen pikir bilen biz bu aýdymdan bölük size estirýär. Yarım gözün hür olsun, yüzlerine nur olsun. Ençe dilin gerek de biri olsun, tek olsun. Biri olsun, tek olsun. Ayın nurundan gözel, keşfi özünden gözel, nedinden gözel. Biri olsun, tek olsun. Yarım yeketek bolsun. Edid watandaşlar, Mähriban arkadağımyzyň aragatnaşyk ulgamyny ösürmegi, internet ulgamyny hemmelere el ýeterli etmegi biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar üçin hat oňaýly şertler ötdi. Diňe bir MP3 görnüşine ýa-da gytgazyk video şekillerde eýsem MP4 görnüşinde de aýdymy dolulugyna ýüklemegi mümkinçiligimiz bar. Ine Daşowut welaýatynyň aýdymçy Mekan Nurifam halipalaryň dörejiligini bezen aýdymy täze öwüşüni ýerine ýetirip şekilli görnüşini bize ýollapdyr. Biz Mekana dörejilik gözleglerini öňüdüşlikleri arzu edip onuň ýollanan video şekilini siziň bilen paýlaşýar. Ömrümde hiç vakit dönmerin senin. Yüzüňi ýöwürme sewer ýar menden. Faralyp solýan sensiz gün-günden. Gelip hal ýagdaýym soragyn menim. Faralyp solýan sensiz gün-günden. Gelip hal ýagdaýym soragyn menim. Eger söýmedik bolsaň, söýýändim eldelekini. Menim bu ýaş kalbymy oda goýman delekini. Eger söýmedik bolsaň, söýýändim eldelekini. Menim bu ýaş kalbymy oda goýman delekini.
başta Bu sevgi dörepti 16 yaşta Göreyün men diýsem aramızdaşta Gelip hal yağdayım soragun menin Göreyün men diýsem aramızdaşta Gelip hal yağdayım soragun menin Eger söymedik bolsun söyýändim elbelekini Menin bu yaş kalbymy oda goýman belekini Eger söymedik bolsun söyýändim elbelekini Menin bu yaş kalbymy oda goýman belekini Edip vatandaşlar, siz biziň online owaz atly täze gepleşigimiziň ilkinji sanyna tomaşa edýäňiz. Mähriban ilesler, biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleseňiz, video şekillerini, MP3 görnüşindäki aýdymlaryny şeýlede özüňiziň dörejlik täzeliklerini online owaz türkmençe we GoTM elektron salgymyda şeýlede tawalaryny, tekliplerini, öz pikirlerini 0519 gaýtga belgimide SMS habarnamalaryny ýollap bilersiňiz. Indi bolsa biz gepleşigimizi inniki şekil bilen dowam etýär. Bu şekilmide biz kirişleriň owaz diýip atlanyrdyk. Tadanna toýly orazgelifin kanun taduralynyň kirişlerini owazlandyryp ýollan bu ýazgysyny Halipa Nurýagdy Tokaýewiň dörejligini beden Gözlerim seni gözler atly aýdymdan bölek çalynýar. Gelin bilelikde dinläýin. Mähriban ilesler, online owaz atly gepleşigimizde online söhbetdeşlik bilen dowam edýär. Biz häzir Daşowut welaýatynyň Türkmenistanyň atgadan artisti Dursun Cemal Qadakowa bilen online söhbetdeş bolýar. Araçaň daşdygyna garamadan internet ulgamy bizi göni paýtagtymyz Aşgabatdan Daşowut bilen birikdirer. Online owaz gepleşigimizde online söhbetdeşlik. Ine de biz ulgamda Dursun Cemal bilen. Salam Dursun Cemal. Salam. Ine Dursun Cemal biziň gepleşigimiz sanulgam arkaly taýýarlanýar. Mähriban hem gahrman arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp biz ýurdumyzyň itlenlik ýeriniň medeniýet we sanawat işgärleri bilen online görnüşinde söhbetdeş bolýar. Siziň hem dörejilik ýoluňyzdaky täzeliklerinizi muşdoklaryňyza ýetirmek isledik. Şonuň üçin hem siziň bilen birikdik. Dursun Cemal, muşdoklaryňyz dinleýijiler sizden nähili dörejilik täzeliklerine garaşyp bilerler? Oğlum, men şu gepleşige ilkin katnaşýanma gaty degenýän, buýtanýan gepleşigi biziň iş pursatymyza gawat geldi. Şu wagt kardeşim Lekan Nuriýewiň studiýasyna bizimle online arkaly görüşip diýdarlaşyp gepleşýänimizi gören şat maýtahtymyz Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramyna baglap Ürnäkde aýdymlarymyň üstünde işläp otyr, halkymyza mähriban arka dağımda getirer. Tuwalama gatygow bolar, biziň paýtagtymyzyň 140 ýyllyk toýuna öz bolşly sowgadyňyz bolar. Goý bu aýdymyňyzam dinleýijileriniň söýgüsine münasip bolsun, şowly çyksyn. Sağ olun. Mähriban arka dağımyň öýüdi bize mekdep görüllü bolup durýar. Aýdym aýtmakda, has salmakda. Nesip bolsa, täze aýdymlarymyň üstünde işläp halkymyza ýyl günüňde mähriban arka dağımda getirer. Öğretmäge, işlemäge, ýyl mümkinçilikleri edip berýän mähriban hem gahrman arka dağımyza köpçe bolsun diýär. Sağ olun, üstünlük hemraňyz bolsun. Goý siziň üýtgeşik mahmala wadyňyz belentden ýanglansyn. Dursun Cemal, bir gepleşigimizde muşdoklaryňyz üçin şu aýdymy goşmak makul bildik. Sağ olun. Mähriban ilesler, biz online owaz gepleşigimizde Dursun Cemal Qadakowanyň ine şu aýdymy bilen dowam edýär. Halayıklar
tanık bilen birge barın canımı canim garın ah canımı canim garın içimine barın varın beyler götüreyim tanık hemen götüreyim tanık hey tek beyler götüreyim tanık Malım mülkümün iyi fıkıylar götüreyim tanrı hemen götüreyim tanrı hey tek beyler götüreyim tanrı açılgan bakçı bağım var açılgan bakçı bağım var tinada çapranlarım var tinada çapranlarım var içine bir matağım var beyler götüreyim tanrı hemen götüreyim tanrı hey tek beyler götüreyim tanrı aney hey hey tek beyler götüreyim tanrı bari götüreyim tanrı Mehriban ileşler, Kahraman Arkadamyň başlanyjy bilen durmuşa geçirilýän Fanulgum fiýasatyna esaslanyp taýýarlan online owadatly täze gepleşigimiň ilkinji sanyny tide getirmek isleýän video şekillerimiz, aýdymlarymyz şulardan ibaret. Eger sizem biziň gepleşigimizde gatnaşmak isleseňiz, onu video şekillerinizi MP3 görnüşinde aýdymlaryňyzy online owa Türkmen TV Go.tm elektron salgymyda SMS habarnamalaryňyzy, sowallaryňyzy, teklipleriňizi bolsa 05 19 gıýtga belgimide ugratyp bilersiňiz. Biziň gepleşigimiz hemişe ulgamda hem gözlegde. Mehriban ileşler, şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, halk köpçüligine ýetirmäge bize giň mümkinçilikler döredip berýän Kahraman Arkadamyda tüýsüregimizden sag bolsun aýdýar. Mehriban hem Kahraman Arkadamyň jany sag başy dik bolsun. Beýik başlangyçlar elmadama rowaşlyklara wetlensin. Mehriban ileşler, tunuňy wekininiňi, şahatlygyňy biziň bilen paýlaşyň. Gepleşigimiziň indi kifan načenli hoş wagtyňyz.